Salam. Dogonlum. Gowmy ýagdaýlaryňyz barýmy? Bir kileme boldy bara karoçy. Billik diýdik adresini, ýene toka bardyk, o taýda ýok. Nemede paýlaşdyk onu? Beýleki Instagram sahypamda paýlaşdyk. Näçe o video azyjyk türkden soradyk. Şo taýda minibuslaryň şoförlerinden şo taýda gidýän mara Silivri. Öz ýerine baryp Silivriň gözle hiç ýeri ýok. Sebäbi ol öýünden çykany gördüňiz matrasyň kaňartyna gizlenip ýatyr. Mutam oglanlar çykdy, oglanlar. Olar hakda aýdy oturmaýyn, on nesip bolsa şu gijede gözden ýaýany. Opşam şördi. Öýe geldim, aý bol bir nan çaý içeýin zat diýip bir öýe geldim paka diýinjalaýyn diýip bolýyn. Wepa diýilýän bala boljaň etdik araçy. Gysga çaýdamyzda bala bol. Onum nähili? Men size dinlediğin zapsını son özüňiz reşeýine çykaraýyn. Şundan soňam sen ýüzüne aýt ol oglan erkek ýa planyp ýazýan. Ay şon ýaly ýazýanlar onuň bilen bilemok, şolaň özüňizden bala bol bolýaňyz zamanla. Dinläň zapsyny. Birinji zapsy. Yo. Ali Sefa Köýniýesin näçe? Gelin hemen Armony Parkyň ýanyna durun. Hani? Armony. Gel ya. Şu taýda garaşsana bolýan. Bolýaýna garaşsak men durun söýle. Dawat. Gel. Ine birinji zapsy. Bu tordy şoň bile. Pagat 4 dömenämi. Karoçy bara şördi. Diýjek bolýan zadym 2 sagat garaşdyk. Wijan goýjak. Garaşanmyzy, garaşan wijamyzdan goýjak nesip bolsa Armony Parkyň öňünde durduk. Gelmedi. Gelmeyince men jaň etdim. Şu açyk jaň etdim. Sen näme ejes kuntu gelen o. Kan ýerde sen diýdim. Sen wara diýdi, telefon goýdy. Seret zapsyna go gorkajyp telefon goýuşyna seredim. Dinläň. Ali. Alo. Alo. Ejes kuntu nä gelen o. Sen wada? Ejeň sıkyp agzyňa. Gördüň, telefonu kapat, sen mara diýdi, söýüp başladym, telefonu kapatdy. Mutam, ştaýsy şto bara. Menden meter bala bolup kime diýilýär karoçy. Özüňiz pikir edip görüň däri. Galanam oglanlar wizaň izyna garaşyň, ýene-de nesip bolsa. Uğraşar, tutar, nesip bolsa. Indi bu özünden gorkup başlady. Indi bu özünden gorkup başlady. Bilemem, näçe gorkup başlady? Sebäbi gorkmasaň bolan nokta tuş adamlar sen uğruna çykdylar. Prekin bir adam seni gözleýär. Hakykatdan gözleýär seni. A sen bolsa imoda janlaýan ýapýan tam Instagramda şo kerli matrasyň öňünde oturýarsyň. Matrastır oğlum men size aýdy. Ene oňar kereplek giden oldu oğlum. Matras başgalar durýar, men mebel sebäp. Kirli matrasyň öňünde oturýarsyň. Şo gurulýan, diňe. Gurulýan şunňa. Bala bolýan bolanda. Kim diýilýär şo ýaly adam? Men arkaýyn çykýan aýlanýan. Men arkaýyn geden Liboyň haýsyn. Şurada protsif bolsa men diýen adammy, ýa maňa protsif bolsa şurada etdiýändigmi? Dogruladın tarabına durup sen ýalňyş zat etdiýän diýenlere diýen adresiňizi jaň edip bilýäňiz. Liboyerik bar ýan çekinip. Ulsada to Allah jandan çekinýän. Allaham ejem dostum diýip ýaşaýan. Men siýle ýana bara %100 müňde hormat goýýan öldür bilýän. Onam Instagramda ýazýan, efire giremde ýazýan, oglanam gurlaşýan, oglanam gyýlanma. Sağ olun dogonçukla men siýleýänler, siýleman aşakda şylatlar diňläme. Ýalňyş kommentary ýazýanlar, size de sağ bolsun aýdýan näme üçin? Eşitdirýäňiz bar wepaly. Şo ejeňizkeýiniň bala bollugyny özüne eşitdirin. Ene sinýalyk sen, sinýalyk kenin. Ağlım diýip barın karoç aşagyna girin däri. Bir gün dalbany betdirin. Ganjyklar bar bir topar ejeňizkeýin. Sinýaly wijaň izyny görmek üçin kanala ýazylýan, diýende wepa diýenler şo, diňe şonu agzyalar atdyýar bilýän. Kanaly izleýin, görläme bilen okto diýişiňe ma ýok.
Prateýaryň orada o efire çykandalay. Ha istedi ya seni. Başka istadan da. Ay opsiyon bara eze indi gül kıymam ya ve pasem. Aa o. Bala ay pizde ne bu çilim çekken men niýe mi? Ezen sıkayın yorlan tapdın mun. Ha? Koy pilo. Bir daha kakar edem. O ve pas. Mena seni var ya gülüp gözle yani. Begen yan sto sen sılatlar edip böyle nesip bolsa elimize iýleňde. Şöýlümde şakarıp duruyor.